Değişli uğurlar boýunça iş alyp barýan yerlik hemde daşary ýurt kompaniýalarynyň düzümleriň wekilleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen halkara maslahatyna ýalňyz energetika toplumynyň geljegi bilen baglanyşly strategiýany işläp düzmek meselelerine ünsürli. Şunda bu uğur boýunça halkara hyzmatdaşlygyny işçileşdirmek we özara tejribe alşmak meselelerine möhüm ähmiýet berildi. Belli şäherli Türkmenistan daşky uşaw gorumagy hemde iri energetika kompaniýalarynyň halkara guramalarynyň almy jemgyýetleriň we mali institutlarynyň arasynda ýaşyl geljege we halkara hyzmatdaşlygyny pogtalandyrmagy gönükdirilen başlangyçlar öňe sürýär. Munyň özi tutuş dünýä ähmiýetli möhüm meseleleriň oňun çözügüni tapmaga gönükdirilen anyk çemelişmelerdir. Şonuň bilen baglykda halkara maslahatyna gatnaşyjylar Birleşen Milletler Guramasy bilen bilelikdäki energetika integrasiýasy we sewda arkaly energetika howpsuzlygyny we energiýa ulgamlarynyň durnuklygyny ýokarlandyrmak atly maslahatyna meseleleriň giň toplumyny ara alyp maslahatlaşdylar. Onda wamynda Türkmenistanyň özüniň äger türlü mümkinçiliklerini ählimumy bähwetler üçin peýdalanmagy teklip edip, durnukly ösüş maksatlaryna ýetmek babatdaky garaýşlarynyň ähmiýetini ünsürli. Härki döwürde bu ugur boýunça halkara derejeli hünärmenleriň türkmen kärdaşlary bilen tejribe alşmak hemde hyzmatdaşlygyň şäherlerini kömürtoşy gazynyň meşhurlary ýokary bolan uglevodorod ýataklaryny öýleşdirmekde we atmosfera düşýän ziýany zyňynlary azaltmakda gatnaşyklary işçileşdirmek boýunça amala aşyrylýan işler ähmiýetli hasaplanýar. Maslahatyň dowamyny bu ugury hassa ösdürmek hemde ony almesasy çuňur öýleşdirmek meselelerini garaly. Şunda ýataklary öýleşdirmek depkiniň ýokarlanmagy bilen gazalanýan tebii gazyň meşhurlarynyň artşakdygy bellenli. Bu bolsa kömürtoşy gazyny himik taýdan peýdalanmak we dökün öňürmekde ulanmak meselesiniň wajypdygyny şertlendirýär. Watanymyzyň uglevodorod serişleriniň äger türlü gorlaryny eýe bolmak bilen hormat prezidentimiz Arkadaly Gahraman Serdaýanymyzyň başdanlygyna ýalnys energetika ulgamyny toplumyň strategiýany ýigdar durmuşa geçirýäni taly. Şol strategiýanyň möhüm düzüm bölekleri ekologiýa aýratyn ünsürlýän öňdäwäji tehnologiýalary hemde işläp taýýarlamalary esaslanan ugurdaş düzümleri döwre wagtlaşdyrmakdan, gazyp almak we gaýtadan işlemek puwdoklarynyň guwatlyklaryny artdyrmakdan, mawy ýangyjy eksport etmeň uğurlaryny diversifikasyýalaşdyrmakdan ibaretdir. Şeýlede ilmi amal maslahatçylar energiýanyň gaýtadan dikeldilýän çeşmeleri ilkinji nowatda ýel we gün energetikasyýaly ýurdumyz üçin möhüm meseleler boýunça çykyş etdiler. Şonuň bilen baglykda daşky uşawa ziýan ýetirmezden ýaşyl energetika tehnologiýalaryna geçmek gözüňe tutulýar. Energiýanyň arzan, ygtybarly, döwrewap çeşmelerine giň el ýeterligiň bolmagy ähli ýurtlaryň depkini ötmegi olaryň halklarynyň awadançylygy üçin aýyklaýjy ähmiýete ýeder. Maslahatyň şäherlerine ýurdumynyň ýalnys energetika toplumynyň düzümindäki kärhanalaryň ýolbaşçylary bilen olaryň daşary ýurtly hyzmatdaşlarynyň arasynda özara gatnaşyklaryň strategik ugurlaryny ara maslahatlaşmak üçin onlaýn duruşlar geçirildi.